Az Huda juýim towfyky edep, Bi edep mehrum mand az lütf Reb. Az Huda juýim towfyky edep, Hazreti Mewlana aýdýar. Bi edep mehrum mand az lütf Reb. Il-günüň içinde-de bir tohar adamlary görýänsiňiz, eşidýänsiňiz, ýöne gezip ýörse-de boljak-da, şu özüniň tähsilaty bilen, ýa özüniň medirigi bilen, ýa özüniň puluna, ýa özüniň owadanlygyna, ýa özüniň saglygyna, ýa özüniň bir heýkeline, owadanlygyna daýanyp, bir biedepçilik kepleri Resulullah aleýhissalatu wessalamyň mübärek hakynda, ýa Kuranyň hakynda, ýa hatda Allah Tagalaň azamatynyň barany biedepçilik edip, bir güldürjek bolup, ýa öz kepleri aýdýandyr. Şol adamlary gözläp görüň, basym hakyldan çaşýandyr şolar. Hakylsyzdyr şolar. Ol-da akyldan çaşyp, däli bolup kesip ýören däl-ha. Bir forum özi hakyly baý ýalydyr. Ýöne şol adam bir samaklap, paçawlap, Owalky zady bar şol adamyň. Öz oglunyň uşagy, öz heleýiniň gözüne aňryk baryp batan basym ýigrenjidir şol adam. Gözläp göräň, diniň azametiniň barabarynda bolýan zat daş. Pygambarymyzyň mübärek edebiniň barabarynda biedepçilik etýän adam bar, hakyldan çaşar. Akyldan çaş, däli bolarlyk gürrüň dä-ha. Özi öňki şat işindedir, öňki jaýyndadyr, öňki defterinde oturan bolsun-ha. Emme özi bir samsyklykda, bir biedepçilikde, bir biterbiýetlikde, bir ahlaksyzlykda, soňram kepleri gatyşýandyr, özüniň ýoldaşlarynda-da ýigrenjidir. Adamlar ýöne gülüşjek bolup daşyny alsalar-ha, ýöne çyn keýp edip şoň daşynda oturmar hiç wagt. Zenan oglan şonuň özüne-de ýigrenjidir. Özi näme şu dünýeden bir lezzet almany, çaý suwundan lezzet almany, bir ybadat näme, bir märeke näme, toý näme, ýas näme, şu zatlary bilmän garaňkylykda geçip gider. Hudaý Tagaladan edep diläp gezmelidir. Hudaýa men edeplije bolawereýin, Hudaýa men imandan aýyrma, Hudaýa abraýdan aýyrma diýmeli zatdyr. Şeýtdirip-de Dünýeden geçip-de, ahyretde-de ýa kafir, ýa fasyk bolup dünýeden geçmeli. Iki dünýäň awarrasy bolmarmy? Türkmen aýdýar ojur adama, iki dünýäň awarrasy dagy diýýär. Ýöne hamana sen gelýäň daşda, saňa olakan bitirip beren işi näme bar? Näme bir bir ahun bir bir towar zatlary ýazypdyr, bir towar zatlar däl bu zatlar. Bu zatlar Muhammet pygamber aleýhissalatu wessalamyň olakan owadan ýaşaýşy. Bu aýdylýan gürrüňler mübärek Resulullaň aýdýan sözleri. Bu zatlar Allaň kelamy. Bir aýdylýan gürrüňler dünýä we ahyret saadet gürrüňler. O zatlar kellesine gelenok, kellesine gelmände ýöne bir biedepçilik, bihormatçylyk, bi edep, bi terbiýet, bi nuruň barabarine kepleýär. Ondan çürim ýa hakyldan çaşygyldyr, ýa halkyň gözünden gaçygyldyr. Şeýtdirip dünýeden meriz bolup dünýeden geçip gitmeli. Oňa türkmen iki dünýäň awarrasy diýip aýdýar. Emma edebiň içinde, hormatyň içinde, musulmançylygyň içinde özüňiz ýaly gezip ýören adama bar. Oňa türkmen näme diýýär? Iki dünýesi abat adam diýýär. Oňa türkmen iki dünýesi abat adam diýýär. Hudaý Taala ir gün içerligiňiz bilen iki dünýesi abatdan boladyňyz inşallah.